Türkmenistan ilatyna dünýäde iň pes tizlikli internet hödürleýän ýurt. Türkmenistan internet tizliginiň derejesi boýunça geçirilen barlygda 179 ýurduň arasynda iň izzaky orny eýledi. Internet we mobil torlaryň synaw seljermeleri boýunça iş alyp barýan Uklo kompaniýasynyň soňky barlyglaryna görä Türkmenistan oturumly broadband ýagny öýe ýa-da edara kärhanalary oturdulan giňerimli internet tizliginiň derejesi boýunça 179 ýurduň arasynda iň izzaky orny eýledi. İnternetin tizligini anyklayan Speed Test barlagy tilsiminiň barlaglaryna görä Türkmenistanda ilaty niýetlenen oturumly broadband arkaly hödürlenýän internetin iň ýokary tizligi maglumat indirmek üçin sekundda 3,11 megabite, toru maglumat ýüklemek üçin sekundda 4,8 megabite deňdir. Beýleki tarapdan Türkmen hökümeti soňky wagtlarda dürli pudoklara ýokary depgine sanly ulgamlaryň ornaşdyrylýandygyny tekrarlaýar. Türkmen medeniýetine sanly lukmançylyk, sanly bilim ýaly adalgylar peýda bolup başlady. Ýöne Seattleda ýerleşýän Ukla kompaniýasynyň Speed Test platformalarynyň geçiren barlaglaryna görä Türkmenistan öz ilatyna dünýäde 179 ýurduň arasynda iň haýal internet hödürleýän ýurt. Tizlik testiniň platformalary Türkmenistany mobil internetiň tizligi boýunça döredilen sanawy girizmändir. Speed Test ýurtlaryň mobil ýa-da oturumly internet sanawlaryna girip bilmekleri üçin 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap her ýurtdan adyndan 300 ulanujynyň internet tizligini Speed Test platformalary arkaly barlamagyny talap edipdir. Ýagny Türkmenistanyň oturumly internetiň tizligi boýunça sanawy girizilmegi ýurt içinde adyndan 300 oturumly internet ulanjysynyň Speed Test tilsim arkaly öz internet tizligini barlanygyny alamatlandyrýar. Uklanyň barlaglaryna görä dünýäde iň ýokary tizlikli internet Singapurda hödürlenýär. Ol ýerde oturumly broadband arkaly hödürlenýän internetiň tizligi sekundda 197,15 megabite deňdir. Beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Gazagystan dünýäde 62-nji, Kyrgyzstan 90-njy, Täjikistan 110-njy, Özbegistan 124-nji oruna yerleşdirilipdir. Türkmenistan diňe bir haýal interneti däleýsem geçirilen derňeglere görä häkimetler tarapyndan berk süzülýän interneti ilaty hödürleýär. Azatlyk radiosynyň şu ýylyň ýanwar aýynda geçiren derňeglerine görä Türkmen hökümetine ýakyn çeşmeler ýurt raýatlaryny internetde ýygyrlamak üçin häkimetleriň Roden Schwarz Nemis kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýänligi barada güýçli alamatlaryň bardygyny habar berdi. Beýleki tarapdan Asman Oku firmasynyň döreden Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň web saýtyna maglumatlara görä Aşgabatyň ilatyna öý üçin sekundda 2 megabit tizlikde oturumly broadband internet hyzmatlary hödürlenýär. Bu tizlik kärhananyň maglumatlaryna görä ilata hödürlenýän iň ýokary tizlikli internet bolup durýar. Onuň aýlyk bahasy 350 manat. Bu valyutanyň ýurtdaky resmi kursyna $100, gara bazaryň narhynda $20 barabar bolýar. Ýöne Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasynyň maglumatlaryna görä ýurtda döwleti degişli edaralary we hususy kompaniýalara sekundda 10 megabit tizligi üçin oturumly broadband internet hyzmatlary hödürlenýär. Onuň bahasy aýda 4200 manat bolup bu resmi kursan $1200 deň bolýar. Türkmenistanda hereket edýän daşary ýurt kompaniýalary bu hyzmatlardan peýdalanmak üçin eýeçiliginiň görnüşine görä aýda $3600-$4600 aralygyna pul tölemeli. Halkara hukuk goraýjy toparlar Türkmenistanda internetin çäklendirilmegini tanqid edip gelýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň goňşusy Özbegistan goloýdy käbir daşary ýurt habar ferişdeleriniň saýtlaryny ýurt raýatlaryna el ýeterletdi. Türkmenistanda köp sanly daşary ýurt habar çeşmeleriniň saýtlary şol sanly Azatlyk radiosynyň sahypasy petikli bolmagyna galýar.